Assalamu alaikum edi Türkmen halkım. Sağ olun teatr muhatanna hemmeňe köp Türkmen halkım. Taňarkan aýdatmeli. 2020-den näre hatda gorşorda beýin amrat geçirdim. Kömek etdiňiz. Sağ olun. Şu çapaşaryny 20-den näre kömek etdiňiz. 6000 5000 dolar seni. Çok kömek etdiňiz. Türkmen halkym, yurttaşymyň işe yaran Türkmen halkym. Hemmeňe köp taňarkan, hemmeňe de minnettar. Şu wagt işe durdum. İşleýän Hudaýjana şükür. Gowy tawakkaldan berim 10700 TL berim Allah inşallah da ona müdür. Kärmeden sağ olun, taňarkan size elimde tutanyňyza, akly hemmeňe de köp minnetdarlygym aýdapmeli. Taňarkan esasanan Hanmurada, Papara, Orgaçaryna, Kemine, Muýdalla, emme aýarlawan erkek bolany akly Türkmen halkym, ýurtdaşymyň edi wataşlaryň hemmeňe de taňarkan köp kömek etdiňiz. Sanyňyz sag bolsun, başyňyz dik bolun, tamam işleň. Ýurdun daşyna yaramasaň, hiç kim teretmese, elimden tutmasa, ýok bolup ýitip gitmeli. Sen çağırma önünde, buru edinme, daha canışkı, siz kömek etdiniz. Yolda koymadınız, elimden tuttunuz, sağ olun. Yaramanlar tonda kän dağ başımdan esti, kän öýlerde ýaşadym. Her gün kira veremok. Bir ay, bir hepde, her günde ýatyp geldim. İşem açarlanma, sağ olun ýene. Orgaçaryna açar alyp berdi. Otoparklarda, moýkalarda, şu taýlarda gezdim. Men hine Avrupa'da bir ýagdaýymy aýtdym, edebilýän lazymy. Şu taýlarda gezip aýlanyp gördüm. Edil işe çıkma, hiç yere yararlılığım tevaplı iş alamak yok. Solan aranı ayrıştırıp, gezip yaşadım. Yurdun daşına da çıkılamak öyle. Hasana berim adip. Hasana berimiz var ya nesip orada 10.700 TL berim var hasana. Ona nesip orada öder. İşe durdum. Havolun hemmeňe de minnettar. Indi men hasamy pul geçirme, özüm işe durdum. Sağ olun, kömek etdiňiz. Taňarkan hemmeňe de akly Türkmen halkym, ýurtdaşymyň ýeke diýdirmediňiz, bolmasa ýok bolup ölüp gitmeli şorda. Hökümet idana konsul. Bir-birine Türkmen ýurtdaşyna kılar, bir-birine kömek edip destek durup galýar. O bärde hiç kim bolmasa ölüp gitmeli.